Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Duşman nirde boldun ir baharlarda. Saňa çenli täleýime gargynyp duşman boldum oňa ir seherlerde. Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Çekerdime ýyllyň çekýän nädini? Tutuş ömür boy gözledim ahir senney arassagan türkmen gydyny. Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Dödmediňmi pyntyklaňdy özüňi? Her kadadyň öz wagty bar sagady diýip gaýta alawladýan közümi? Hiçden giç ýaşymy ya giçden hiçmi manysyny bilmän galýan azara. Orta ýolda duşan ey peridadym, nädip men eýläp bildim awara.